Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünýä türkmenleriniň bu sany tebipler, pahalçylar, ırımlar, Kaşpirovski we koronavirus barada söhbete gönükdirilýär. Goloyda Sowet döwrüniň aýaklaryna tebigy däl güýçleri iýedigin aýdyp meşhurlyk gazanan bir adam täzeden ekranlarda peýda boldy. Anatoliy Kaşpirovski. Onuň täzeden ýüze çykan wagty dünýäde koronavirus ýokunjunyň giňinden ýaýraýan wagtyna gabat gelýär. Bugünkü gepleşigimizde krizis bilen tebigat üstü güýçleriň arasyndaky ara baglanşyk barada pikir alışmak üçin türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi Harlyny çagyrdyk. Geliň ilki Kaşpirovski baradaky habardan bir bölek dinläliň. Geçen hepde belli ýaşlardaky orfiýetliler öz ekranlaryna bir tanış ýüze duş geldiler. Sowet Soýuzynyň 30 ýyl mundan ozaldarga başlandy döwürlerini telewizioniýa tomoşaçylaryny özüne haýran eden hemde öz-özüne ekstrasens uglan eden Anatoliy Kaşpirovski koronavirusa garşy tesellileri bilen garrylyk müçesindäki YouTuber hökmüne ekranlara dolandy. Käbir adamlar umytsuzlyk basmarlanan döwürleriň tas ýatdan çykan ýyldyzyna öwürlen bu adamyň karýerasyny janlandyrmaga kömek edip görnüşinden onu alga alýarlar. 9 aprelde Kaşpirovski'nin YouTube kanalyna goýulan bejergi seansı atly videonu 250 000 töweregi adam görüpdir. 80 ýaş arka atan Kaşpirovski 1989 ýylda ýurdun ýok bolmagyndan 2 ýyl ozal efire berilip başlanan telewizion çykyşlarynyň üstü bilen Sowet Soýuzyna meşhurlyk gazandy. Öýünde oturan käbir beýhuş tomoşaçylara dikanlap seredip ol ykdysady pese gaçyşlykdan ejir çekýän millete şifa berip bilýändigini, hastalary sagaldyp bilýändigini aýdýardy. 90-njy ýyllaryň başlaryna dawarasy da gaşan Kaşpirovski adamdan dogry zarlarda çykyş etmek üçin ýurdun çar günjegini syýahat edýärdi. Hemde pikir soraşyklarda prezident Boris Yeltsinden soň Russiýada iň tanymal adamlaryň arasynda ikinji orunda gelýärdi. SSR-iň demi sanaly günlerinde we onuň dargamagyndan soňky 20 ýyllarda üýtgeşmeleriň bulanbujarlygyndan we düýpli ykdysady kynçylyklardan many gözleýän millionlarça adam Kaşpirovski ýaly adamlardan çäre gözleýärdi. Kaşpirovski sizin ýadyňyzda Hudaýberdi, siz Sowet Soýuzynyň dargaýyşyna şaýat bolduňyz. Edil şol döwürlerde de onuň meşhurlygy artypdyr. Telewizorda Kaşpirovski'ga tomoşa edipmidiňiz? Nähili täsir edýärdi? Ol hakykatdan hem 90-njy ýyllaryň başlaryna belli şahsy Sowet Soýuzynyň bir tanylýan adamdy. Şo döwürde SSR dargamaly dargap barýan döwürleri de birnäçe kynçylyklar ýüze çykdy, ykdysady aýratynam ykdysady kynçylyklar, magazinler, dukanlar boşap galdy. Şo döwürlerde Kaşpirovski ýüze çykdy, özüm gaty ol meşhur boldy. Şimdiki Moskwadaky Astankina telebaşnyýasy bar, şol raýony Astankina diýerler. Şoň bilen birlikde telebaşnyýa da Astankina adyndaky şol telebaşnyýaň ýanyna Moskwanyň ýagny bütün SSR-iň merkezi telewizioniýasynyň uly kinokonsert zaly bar. Şol zalda da duşuklar bolýardy. Iň belli adamlar bilen, meselem Şahir Yevgen Yevtushenko bilen duşuk boldy. Bizim sewetimizden Olja Süleymanov bilen duşuk boldy. Belli ýazyjy Valentin Kataýew bilen duşuk boldy. Şoňa tomoşaçylar hem şonuň okuyjylar gatnaşýardylar. Sorag jogap alýardylar. Şol gepleşik günden göni telewizioniýa arkaly berilýärdi. Hut şolar ýaly Kaşpirovski da şol zalda çykyş etdi. Iň awraýly zalda iň bir bütün orfiýetiň esasy tribunasy bolan ýerden çykyş etdi. Hem ol telewizioniýa arkaly ähli ýere görkezildi. Şol sanda Türkmenistanda da ony ýeňden görýärdiler. Ondan ol öz çykyşlary barada aýtdy, soraglara jogap berdi. Birnäçe adamlara öz täsirini ýetirdi. Ýagny deňiziň mulaýym tolkunlarynyň sesi, deňiz tolkunlarynyň şıpırdasy şeýle siz uklamaly, siz ýatýaňyz diýip. Ondan soň şol zalda şonuň sesine uklan adam aýallar bar. Aýratynam aýallar ukladylar. Şoň sesine şol uklap oturan aýallarym gönnün telewizorda görkezdiler. Şolar ýaly janly gepleşik alyp bardylar. Ýöne men özüm barada ýa biz öz maşgalamyz barada aýdamyzda bize elbetde onuň hiç bir täsiri degmedi. Bizim hiç birimiz ya men ya ayalım ya çağalarımız hiç birimiz uklamadık. Şol gepleşiklere biz
tomuş etdik. Hakykatdan ol şeýle boldy. Krizis döwürlerini tewigdäl güýçleri erkedýänligini öňe sürýän adamlar barada eşitmek mümkin. Meselem taryhy tersasak Ýewropada orta asyrlarda gara ölüm pandemiýasy mewjalyan wagtlaryna edebi çeşmelere, taryhy çeşmelere tersasak şol döwürlerde kilisäniň özüni jadyga ýatlandyrýan adamlara garşy görüşiniň hem mewjalyanlygyny, arwa hawçylygynyň ruwaşlanyny görmek bolýar. Ýagny bir tarapdan orta asyrlarda Ýewropada mergi ýaýraýar, beýleki tarapdan arwah hawçylary köpelýär. Demek arwahlar hem köpelýär. Krizis döwründe şeýle fenomenalary köpelýärmi? Siz munyň bilen ulalaşýaňyzmy? Ýagny krizis bilen tewigdäl güýçleri ýedigini aýdan adamlaryň ortaga çykmagynyň arasyna nähili ilteşik bar? Şol krizisiň döretýän sowallary, krizisten gelip çykýan meseleler şeýle hadisalaryň bolmagyna getirip bilýändir diýip pikir edýän men. Hakykatdan bolýar, sen orta asyrlary ýatlaýan, egerde bir geçen asyryň başyny ýatlasak, Russiýa imperiýasyny, şu döwürde Russiýa imperiýasynyň düzümini häzirki Türkmenistanyň girýärdi, koloniýa hökmüne Rus gubernatory bütün Merkez Aziýany şol sarna Türkmenistanyň häzirki territoriýasyny dolandyrýardy diýmek, şol döwürdäki Rus padşasy türkmenleriň padşasy bolup durýar. Şol döwürde Grisha Rasputin diýip bir dindar öňe çykdy. Grigoriy Rasputin ol şol öz bilermenligi, jadygoýligi, fenomen täsiri bilen adamlary awlady. Ol şeýle bir aňyry gitdi. Ol özü Sibirden gaýdýa, Moskva gelýär, baryp ak padşanyň Romanovlaryň maşgalasyna ýetdi. Sebebi näme? İlkinji sebäp ýurt gaty agyrdy şo döwürlerde. Birinji jahan uruşy dowam edýärdi. Açlyk, garahassa, örgünlük garahassa ýaýrapdy. Her hili keseller. Ýurt ölen bulaşykdy, agyr ýagdaýdady. Şoň bilen birlikde padşa maşgalasyna da näsaarlyk bardy. Padşanyň ogly, geljekki padşa bolmaly ýigit, ýaş oglun. O yarawsızdy böwründen. Her bir krizisli döwürde, her bir agyr döwürde şolar ýaly adamlar öňe çykýarlar. Olar elbetde belli bir güýçe eýe. Hudaýberde türkmen halkynyň arasyna nähili ırımlar bar. Milli häsiýetden türkmenler umumyň aýdylaryna şeýle tewigdäl güýçlere ýykyn edýärmi, meýil edýärmi? Meselem 2017-nji ýylda ýurtda ykdysady kynçylyklaryň ortaga çykyp başlamagy, ýüze çykyp başlamagy bilen Azatlyk radiosynyň habarçylary, güýç idaralarynyň wekilleriniň paýalçylary, paýlatmak bilen meşgullanýan adamlary sora jogap edip başlandygy barada habarlar peýda bolupdy. Siz nähili pikir edýäňiz? Türkmen milletiniň arasyna şeýle tewigdäl güýçlere meýil barmy? Bar, elbetde bar. Olum şol bisowatlykdan gelip çykýar ödüm bir hemişe bolupdyr. Olun ahyra dowam edip gelýär. Millet hakykatdan şolar ýaly adamlara bir plan ýerde bir barmyş indi diýen adama dil baglaýa, ýa-da bolmasa bir öwlüýe saýdyan ýere bil baglaýa, şoňa ýykylýa, şoňa ýykyn edýär. Şolar ýaly hereketler bar, ýogsa oňa dinem garşy, material dünýäde garşy, akyl başly pikir edip bilýän adamlara garşy ýöne şol garşylyga eretmezden halk köpçüligini şoňa uýýanlar köp. Ine şol 17-nji ýyldaky diýäniň, 2017-nji ýylda diýäniň. Şo döwürde Türkmenistanyna häzirki ykdysadyýetiň çöküşiniň başlanypdy. Türkmen gazyny beýleki ýurtlar alman başladylar. Türkmenistan diňe gazdan gelýän ykdysady ýerde bir baglayan Türkmenistan ykdysady taýdan çöküp başlady. Şol çöküklüğün fonuna da terhili tewipler, palçylar, bilermenler öňe çykdylar. Döwlet olarak garşy görüşdi. Ýöne döwlet jemgyýetiň saglygy üçin görüşmeýär. Döwlet diňe öz howpsuzlygy üçin görüşýär. Eger biz şäher bundan öňkürek döwre seretsek, meselem 90-njy ýyllaryň ortalaryna, 95-96-njy ýyllara seretsek, şo döwürde prezident Niýazow kanuny ogurlara garşy görüşdi. Oňa wor zakonum diýerler halk arasynda. Sebäbi şo döwürde kanuny ogurlar gaty güýçlendi, gaty köpeldiler. Bir gedek Niýazow marabaryna ýaşullar bilen buluşykda ýaşullar aýtdylar oňa, ýoldaş prezident, biz şu wor zakon diýilýänden halis basylýar, olar gaty köp olar diýip arz etdiler prezidente. Gönüden. Şonu Niýazowyň bir aýdan gowy sözi bar. Men şol wor zakonyň kimdigini tanaýan idi. Demek ýurdun prezidentiniň özü şonuň kimdigini bilýär eken. Şondan soň olar ýok etdi. Ýöne ol adalaty
berkarar etmek üçin, sud sistemasyny kämilleşdirmek üçin, adalatyň bolmagy üçin olary ýok etmedi de, ikinji bir hojaýynyň Türkmenistanyna bolmagy üçin olary ýok etdi. Soňky palçylar meselesi hem şeýle, sebipler bar herkili ýöne, egerde biz ösen jemgyýetlere seretsek, häzirki döwürde meselem ýanky ýylda da seredip gelji aýdýan adamlar bar. Garaskop diýerler ýa-da köni dilden aýdymyzda gurrondaz bolýar. Inni şol adamlara da ruhsat edilýär. Ýöne ol adamlar hasaply durýarlar. Olar kim? Olaryň eline ýöretme ruhsatnamasy bar. Olaryň her biri öz diýen sözüne jogap berýär. Beýlekur tarapdan olaryň her biri öz gazanjyndan döwlete salgyt töleýärler. Ýagny açyk işleýärler. Gizlin däl. Egerde olar bir yaramaz zat aýtsalar, halka dowul beriji ýa-da halky öýjükdirji bir zat aýtsalar, olary günüberin şol günüň özünde sud jogapkärçiligine çekmek mümkin. Emma Türkmenistanda o şertem ýok, beýlik şertem ýok, diňe gadagançylyk bar. Demek Hudaýberdi häzirki wagtda postsovet giňişligini Kaşpirovskiýiň täzeden ýüze çykyp başlamagy dünýäde koronavirus global pandemiýasynyň ýaýraýan wagtyna gawat gelýär. Demek bu hem bir krizis bilen iltejikli ýüze çykýar. Şoň netijesinde adamlar öz soraglaryna jogap gözleýär, alady diýär. Şu häzirki dünýä ýaýran virusy, pandemiýany munun 100 ýylky öňkü ispan dümegi diýip adlandyrılan kesel bilen deňesek, uly tapawut bar. Ol döwürde bilişimiz ýaly birinji jahan uruşy bar ýa-da şoň üçin bar bolan metodlaryň köpsine senzura giýirildi, harby senzura. Harby ýagdaý bilen baglanyşykly. Şoň üçin olar hakykaty habar berip bilmediler. Aýdyp bilmediler. Aýratynam Amerikada çykýan neşirler, Angliýada, Fransiýada çykýan neşirler şol keseliň ýaýraýandygy barada maglumat berip bilmediler. Olar diňe Ispaniýada çap bolan maglumatlary aýdyp bildiler. Ispaniýa birinji jahan uruşuna gatnaşmady. Häzirki döwür barada aýdylanyna, bu pandemiýanyň, koronavirus diýilen belanyň nireden dörendi, kaçan çykyp gaýdanlygy, onuň näçe adama ýokaşanlygy, onuň näçe adamyň wefat bolanyny barada maglumatlar aýdylyp gelýär. Bu özü menin pikirimçe ören gowy ýagdaý. Şoň bilen birlikde käbir näme dogry pikirler barada da aýdylýar. Meselem şu koronavirusdan gorunmak üçin ine şeýle zatlar etsem gowy boljak diýen adamlar bar. Şol pikiriň ýalňyşlygyny aýdýarlar. Aýdalyny ara içmek, spirtli içkiler içmek. Bilermenleriň aýtmagyna görä, koronavirus infeksiýasy bir ýol bilen ýaýraýar, dem alyş ýollary bilen ýaýraýar, aýratynam öýküne barýar ol. Ara içmek, aragyň ýoly başga, ol bokurdok ýoly başgadan bilen baglanyşykly. Ne bilişimiz ýaly Türkiýede şol ýalan maglumata inanyp ýasama ara içip, bizim öz ýerleşlerimizden Türkmenistanyň bolan näçe adam öldü, näçe maşgala bir agyr hasrat çekdiler. Bir näme dogry maglumat üçin. Ne şu zatlaryň özi häzirki döwürde teknologiýanyň şu ösen wagtyna, ösen zamanyna şol maglumatlaryň öňüne almaga ýardam edýär. Şol meselelere bar bolan ýagdaýa real seretmäge mümkinçilik döredýär. Egerde biz öz goňşularymyza seretsek, meselem Iran Islam Respublikasy, Iranyna din ören, güýçli ören ýokary tutulýar. Muňa garamazdan şol infeksiýa ýaýran wadyna adamlaryň jemgyýetçilik ýerlerine barmaly däldigini, hatda mesçitlerde cuma namazlaryny okumagyň zerur däldigini aýtdylar. Şu infeksiýadan maska dagmagyň zerurdygyny aýtdylar. Onu bejerýän wraçlar, doktorlar ýöretme egineşik geýdiler. Şunun şeýdik goruldylar, hem köp belaweterni öňüne almagy başardylar. Ine şolar ýaly reallyga gelmek, bir ýalan wada uýmazlyk, bir agyr howpyň öňüne almagy şert döredýär. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenläriniň bu sany tamam boldy. Hoş wagtyňyz.